Täze ýyl bayramçylygynyň öňü tiresinde Türkmenistanyň ilatynyň gyt adyk haritlaryny döwlet bahasyndan satyn almak mümkinçiligi belli bir derejede artdyrylypdyr. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä, şeýle mümkinçiligi hususan da şu günler Türkmenabad şäheriniň Weliwap vilayatynyň käbir etraplarynyň ýaşaýjylary eýi bolupdyr. Täze ýylyň golaýlamagy bilen Türkmenabad şäherinde we käbir etraplarda arastalanmadyk paxta ýagy her hojalyga 5 litr 20 manatdan we her hojalyga 5 kilogramdan un paýlanyp başlandy diýip habarçymyz 26 dekabrda habar berdi. Türkmenistanda käbir azyk önümlerini keskitli bahadan satýan döwlet dukanlarynda her bir adam başyna bir aýda satylmaly unyň möçberi 5 kilogram bilen çäklenilýär. Paxta, ýagy, şeker, ýumurtga we çörek ýaly önümleriň adam başyna satylýan möçberi ütkep durýar. Liwapdaky habarçymyzyň sözlerine görä alyjylar nowata durup uzak wagtlap garaşan azyk haritlaryny satyn almak üçin onuň gapdalynan goşmaça başga bir harity hem satyn almagy mejbur edilipdir. Döwlet bahasyndan satylan un, ýag bilen bilelikde her gaby 250 gramdan bahasy 3 manatlyk metke ýagynyň 4 gabyny hem mejbur satýarlar. Türkmen telekeçileri tarapyndan öndürilen bu metke ýagynyň haridary ýok diýip habarçymyz belliýär. Şu ýylyň dowamında Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda azyk önümleriniň ilady üçin göz öňünde tutulan aýlyk möçberindäki sowdasy uly nowatlaryň döremeginde amalaşdyryldy. Käbir regionlaryň ilady haritlaryň gelmegine birnäçe hepdelep käde birnäçe aýlap garaşmaly boldy. Şu gün Liwapdaky habarçymyzyň sözlerine görä bu regionda paxta ýagynyň sowdasyna polisiýa gözegçilik edýär. 26 dekabrda döwlet bahasyndan satylan ýag sowdasyna ençeme polisiýa şäheri nowatlara gözegçilik etse-de uly ýakalaşma dawalary saklap bilmedi diýip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanyň Mary vilayatynda häzirki wagtda ilady belli bir möçberde şekeri, ýumurtkany we günebakar ýagyny satyn almak mümkinçiligine eýe bolupdyr. Azatlyk radiosynyň Mardaky habarçysynyň 26 dekabrda habar bermegine görä şäheriň dukanlarynda gyt azyk önümleriniň sowdasy ir saat 5-de başlanypdyr. Emma adamlar nowatlara giýje saat 2-de düzülipdir. Şu gün adamlar nowatda giýje saat 2-den bäri durdular. Döwlet dukanlary öz gapylaryny saat 5-de açdylar. Şekeriň 1 kilogramy 8 manat, aleyna günebakar ýagy 13 manatdan 1 litri. Adamlar giýje gyşyň sowuk howasy diýmän birnäçe sagatlap öz nowatlaryny ýitirmejek bolup, dukan açylýança öýlerini gaýtmany garaşyp durdular diýip Mardaky habarçymyz 26 dekabrda habar berdi. Onuň sözlerine görä agzalan azyk önümleri Marynyň nomer 14438 döwlet dukanlarynda we Gök bazaryň zemiýlerindäki dukanlarynda satylypdyr we 2 sagada golay wagtyň dowamında gutarıpdyr.